Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbete lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm. Hormatly, eziz, gadyrdan musulman doganlar, Allahyň myhmanlary, hormatly ýoldaşlar. Ýoldaşlar diýsem, käwagt bir zat, başga bir zadam aýdaýmaly. Ýoldaşlar. Ýoldaş diýse, hemmämizem ýoldaş. Haýsy ýoluna özi düşünikli ahyr, ha? Hemmämiz hormatly ýoldaşlar. Hormatly gorkup ýörenler, aňyrda gorkmaslyk üçin. Ýalan many çykdym. Hormatly gorkup ýörerler, aňyrda gorkmaslyk üçin. Daşdan ýakyndan boýnumyza parz bolan juma namazyny uly jemagat bilen okap, köpräk sogap alaly diýen umytda gelipdiris. Allah Taala her bir eten ädimimize günahlarymyzy bagyşlap, beýleki ädimlerimiz bilen uly derejelerini Allah'ın özi ata etsin. Jumanyň hormatyna kesellerimize şifa, dertlilerimize dawa, Müşgillerini, gyn günlerini Allah Taala başymyzdan aýyrsyn. Kim gynanyp ýören bolsa, ýeňilini bersin. Kim ogul sorap ýören bolsa, ogul, gyz sorap ýörene gyz, bir perzente perzenti. Ýar gözläp ýörenlere ýaram bergeý. Ýaram Pygamberimiz aýdýar, ha? Ýary Pullusyndanam tap bolar. Ýary pullusyndanam tap bolar. Şuňa bir öýlensem maşynam goşup berermika diýip, ha? Pullusyndanam tap bolar, owadandanam tap bolar. Ýöne neseplesindenem tap bolar pylanlardan diýip. Ýöne näme? Edebine seret diýipdirmi? Edebine seret. Edeplesinden nesip etgeý. Perzentlerimizi hem akylly huşly edip, geljekde şolaryň buýsanyp, şolaryň bagtyna, tagtyna süýenip ýaşamak nesip etgeý. Öňinçe Allah Taala hem salala Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem durup salavatlar olsun. Paşamızam sag olsun. Hop, jany sag, başy dik bolsun. Ine, baýdak baýramy, ha? Baýdak baýramymyzam gutly mübärek bolsun. Köp baýdak baýramlary görmek nesip etsin. Ýurdumyzam bela-beterden Allah öz penasynda öz goragay. Prezidentimizem köp ýylda prezident bolup, jany sag, başy dik bolup, halkymyz üçin edýän tutumly işleri oňundan bolgaý. Ýanyndakylaram güýç-kuwwat bergeý. Baýdak diýip Geçen sapar aýdypdyk ha. Pygamberimiz baýdakyny aýdypdyk ha. Tapdykmy, tapmadykmy ýa indiki sapara galybersin ha. Hawa. Pygamberimiz baýdakyny ady Liwaul Hamd. Pygamberimiz baýdakyny ady Liwaul Hamd diýen. Pygamberimiz baýdaky bar. Öwgü baýdaky diýen. Liwa diýen baýdak diýen, Hamd diýen öwgü diýen. Hawa. Şu öwgü baýdagyň teýinde durmak, aşagynda durmak hemmemize nesip etdi. Hawa, bugün öwgü barasynda aýdar, şoň üçin hem baýdak içine girip gidýär, ha? Ýurdumyzyň milli baýramy hem baýdak içine girip gidýär, ha hem hamdam Elhamyň içinde bar, öwgü, ha? Olam girip gidýär, Dileg üçin gelýärdik, dileg. Dileg babatda geplep gelýärdik. Dileg babatda. Olam şoň içinde. Ha? Elhamyň içinde dilegi barmy ýokmy? Bar. Hop. O bir ses çykaryjy getiren eken gatnap ýörenlerden biri. Hawa. Şoňa bir usilitel diýeme ses çykarýan bir zat, ulakan bir zat getiripdir. Olam arzan zat däl. Allaga şükür, Allaga şükür. Ilahym döwletini artdyrsyn. Bela beterinden hem gorasyn Allaň özi. Şonça adamy eşitmeklige sebepçi bolup otyr. Biz aýtmasak hem sogap özünden öz damyp durýar. Damyp berse näme? Dama dama diýemi? Hawa, inşallah, inşallah. Bela beterinden gorap damyp durgaý. Ha. Hop, geçerki saparga indi bugünkü Elhamny okap oturmaýyn. Elham hemmemiz bilýäs ony. Hawa, Elham Jäsiýem içinde girip gidýär. Jäsiýeni öňki sapar okapdyk. Hawa. Hop, galyp giden ýerinden. Hawa. Ýani dilek barada. Adamyň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden näme bar? Üç zat sünnet bolup bilýär Pygamberimiz şeýlemi? Üç zat, ha? Hawa. Ahwaly ba, akwaly ba, ahwal, akwal, afal. Üçüsi pygamberimiz sünnet. Ýa aýdan gepi bolmaly pygamberimizi, ýa-da eden işi bolmaly, ýa-da öz ýagdaýy bilen hiç zat geplemäsem, geplemesem ýagdaýy bilen diýip, diýip, işara bilen, ýagdaý bilen düşündiren zatlaram şoň içinde. Ýagdaý bilen düşündi. Gep aýtmady. Geplemän goýan bolsa, käbir zatlary, hä, rugsat, hä? Ha. Ýa-da bolmasa işara bilen geplemedi, işara bilen etdi. Aýşe enemiz Aýşe enemiz bir gün öýüň içinde e, näme diýýäs, habaşi negrlerden bolan gyrnaklary getirip öýüň içinde oýnatyp duran eken. Aýşe enemiz. Bolmasa neme saz baz ýok. Özleri aýtyp, ýa negrler böküp zat edip özleri aýdym aýdyp neme diýýärler, şeýlemi, barmy? Hawa. Telewizorda görýäs, men negr görmedim-de, telewizorda şeýdip aýdyp duranlarynda. Hawa. Şeýdip aýtdyryp duran eken. Osa adamlar aýtdyr. Abu Bekire, bara gyzyňdan habar al, pygamberiniň kellesini iýip boldy ahyr, neme etip ýör ahyr. Gahar et gelip Gapyny kakmanam giripdir, içeride ses gelip dur. Gapyny kakmanam giripdir, gelip gyzyna gygyryp ýatyr. Nädeniň boldy seni aňry ber. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem donuny kellesine orap hiç zat diýmän oturan eken. Donuny kellesine orap bakyp, hiç zat diýmän oturan eken. Bir mahal ýaňkylaryň sesi kesildi. Ýaňky gyrnaklaryň sesi kes gulla da negr gulla gyzla. Bu ýerde erkek ýok. Diňe özli özi. Bu diýdi ki oýnaber diýen gep däl ha. Bu ýerde gyz ýok. Özli özi şeýdi şeýdi oty. Bir mahal ses kesilenden soň çykardy karasy Abu Bekir. Ahyr bu, e, bu edepsiz ahyr aňry bäri diýip ýaňky gyzyna gygyryp dursa diýipdir. Ýüzüni nemetdi-de eline bir şey diýipdir. O diýdi ki näme? Degmeseň şolara diýende, ýöne aýtmady agzy bilen. Degmeseň şolara diýipdir. Diňe gyzla, bulam gyz, diňe gyzla, saz zat ýok. Degme şolara diýipdir-de. Ýöne agyz bilen aýtmady. Ana ondan çykdy Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýa aýdany bolmaly, ha, sünnet, ýa edeni bolmaly, ýa duýgusy bilen, öz duýgusy bilen hal ýagdaýyny. Şu barada şu barada gidýedi, ha? Ýa iki dost, iki dost gepleşipdir. Kan diýipdir, bir ertir araza tutaýaly diýipdir biri. Hawa. Habary ýok muny arazalykyndan. Agzy bekil eken. Habary ýok ýanyndakynyň. Ertir araza tutaýaly diýipdir. A bu günde tutup ýör ahyr bu. Gel tutsak tutaly diýipdir. Bolýa diýipdir. Ýöne men çakyrjak diýipdir aňyrsy. Ýa-haý, seňkini çagyrsaň, saçagy üwüp taşlaýaň diýipdir. Araza tutanyň nä, baryp depip dolduranyň nä ony diýipdir. E, ýok diýipdir, seňkine barjak däl. Näme üçin ahyr? O, saçagy ýeňil etseň barjak diýipdir. Bu pygamberimiz saçagyna meňzesin-ä saçagymyz diýipdir. Boldy diýipdir. Barýaň, barýaň. Birje nahar etjek diýipdir, ýuka zat. Boldy. Gepiň gysgasy eti hem araza tutup barypdyrlar. O. Baryp agzaçara çenli gepleşip oturan bir mahal agzaçara ýakynlaberende gapy kakylyp başlapdyr. Gapy kakylýar. Bir tabak nahar. Ýenem. Gapy kakylýar bir tabak nahar. Şeýle 3-4 dürli nahar gelipdir. Ýaňky aýtdy, dostum ahyr düýn gepleşdik sen bilen ahyr, beýtme ahyr sen ahyr diýse, men hiç kime buýurmadym ahyr diýipdir. Men hiç kime buýurmadym ahyr diýipdir. Özi gelipdir, bize öýümizde nahar hali gelenok diýipdir. Bu başga başga ýerden gelip duran zatlar bular diýipdir. Men muňa haýran diýipdir. Ha, düşünikli diýip. Nämesi düşünikli diýse, düýn sen bilen gepleşen wagtymda ýaman içim açdy diýipdir. Meni agzymyňky däl-de aşgazanyň dilegi kabul bolan eken diýipdir. Aşgazanyň dilegi aç eken-de o. Agzy bilen aýtdy, agzy bilen aýtdy. Goýaly şu zady neme ýuka edeli saçaky diýdi. Ýöne aşgazany aý bu açlykdan bir neme bolarmy diýip aşgazan nemeden-de bir doýaly diýen-de aşgazan. Ha. Hop. Işlemek, pul tapmagyň. maşgalany har etmezlik üçin dilegdir. Işlemek. Dileg diýen diňe agyz bilen bolmaýan eken, ha? Ýaňy aýtdyk, ha, afal, fygyl. Işlemek hem bir dileg eken, işlemek hem dileg. Fygly dileg, fygly dileg, işlemek. Maşgalany har etmezlik üçin dilegdir. Eger agyz bilen döwlet sorap, ýöne işlemän ýatsaň, ýagdaý diliňi ret eder diýipdir. Many çykdymy? Hı? Diňe pul sorap, asmana garap ýatsaň, hä? Hı? Eger agyz bilen döwlet sorap, Eý Huda, ber o täze puldan bir 100 ming manat, ha, täze puldan 100 ming manat ber diýip ýatsaň, o, eý 100, 99 bolsam bolýa-leý diýip ýatsaň, o, men razy diýip, o. Ýagdaý diliňi red eder diýipdi. Ýagdaý diliňi ret edýär. Düşündikmi? Manysyny? Ýagny ýagdaýyň dil bilen aýdanyny ret edýär. Ýagdaýyň dil bilen aýdanyny ret edýär. Ha. Şol wagtdaky ýagdaýy. Şol wagtdaky ýagdaý, ýagdaý şuň ýaly güýçli bolsa, äleme, samawata, kürsä, arşa bar heme ýaradylan zatlara eşitdirip, olara öz dilegine ämin diýip aýtdyrýar diýipdir. Ýaňky ýaly ýagdaýy şu derejä ýeten bolsa, geçen sapar aýtdyk ha, ýagdaýy şu derejä ýeten bolsa, äleme, samawata, kürsä, arşa, bar heme ýaradan zatlara eşitdirip, olara öz dilegine ämin diýip aýtdyrýar diýipdir. Ýagny ýalbaranda çyn göwnünden ýalbarsa, dili gymyldatman, hawa. Indi Geçmän galma. Abdurrahman Jami aýtdyr, Sekeratul Mewtde, Abdurrahman Jami aýtdy. Sekeratul Mewtde diliň bilen aýtyp öwrenişen zatlaryň köpüsi ýitýä diýipdir. Dil bilen öwrenişen zatlaryň, meselem la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, elhamdülillah, dil bilen aýdan zatlaryň Sekeratul Mewt ölüm ajysy gelen wagtynda ýitýä diýipdir. Ýatan çyky näme diýmedi? Ýatan çyky diýen eken. Ýöne kalpdan aýdyp öwrenen bolsaň diňe şu galýa diýipdir. Kalpdan öwrenen zadyň. Düşündik manysyny? Kalpdan öwren. Şonuň üçin kalpdan hem käwagt diliň gymyldatmany kalpdan hem zikir etmeli ekende, kalpdan hem bir zatlary aýtmaly ekende, iç tarapyndan. Hop. Bütün barlygy kiçiden ulusyna çenli herekete getirýän doga diýen ekenler bu zadyň ady. Arşa titreme getirýän Arşyň titreme getirýän bir doga. Muhammedi doga diýibem bir ady bar eken. Bu Muhammedi doganyň halydyr diýip. Muňa kiçijik neme bar eken bir bir patyşa, bir patyşa, täze bolan patyşa dädesinden galdy patyşalyk. Şu obaň pirine hat ýazypdyr. Hawa. Hat ýazyp, bar şuny eltip gaýt diýipdir, birine beripdir. Hawa. Ýa hatda ýazan eken. Hormatly pylan aga, hawa. O men ine täze aldym hanlygy, hawa. Indi nädip muny saklamaly hanlygy? Nädende gowy saklap bolar? Nädende bozulyşa geler? Hawa. Nädende dargyp gidýär? Hawa. Şony bir düşündirseňiz diýip Maslahat beriň diýip, hat ýazyp, epläp, tegelekläp, muhrunam urup iberipdir. Hawa. Baryp ýaňkyny gapysyny kakyp, öýüne girjek mahaly ýaňky pir maňa nä diýipdir. Ýaňky pir içeri girme, elinden kagyz almanka maňa nä diýipdir. Bar baryber diýipdir. Maňa nä diýipdir. Haw. Men bir neme getirdim. Şu da maňa nä diýipdir. O men neme getirdim? Kagyz getirdim. Ahyr şu hanymyz iberdi. Maňa şu zat şu maňa nä diýipdir. E bulam düşünmedi bir iki gezek gaýtalady gitipdir yzyna. Baryp ýan hana baryp aýtdyr. Bardym, berjek boldum kagyzy. Aýtdymam. O maňa nä diýdi? 2-3 gezek gaýtalap maňa nä diýýär. Gaýtaryp goýberdi diýipdir. Eý seni diýip gahary gelip aldyr getir bäri ony. O wagty gelipdir özünden gitipdir bu gylyjy nem etmeli wagty gelipdir muny diýip gahary gelip çakyr bagyr. Ýanyna gelenden soň ýüzüne ýüzi düşüp nurly adam da. Ahyr pir diýipdir, sen beýtme ahyr, sen beýtseň başgalar ne etmeli ahyr? Seni biz sylap bir maslahat sorasak ahyr. A başga maslahat berýänem bar bärede diýipdir. Islän maslahatyňy berýäle maňa. Islän maslahatyňy berýäle. Islän maslahatyňy berýäle bärde. Ýöne men senden soradym maslahat ahyr. Nätdiň muny? O aýtdym-a diýipdir. Nämäni aýtdyň sen okamam görmediň ahyr diýipdir. Şonda aýtdy, ha men ýazan wagtymda bardym ahyr diýipdir. Maňa gara, gelen, geldi, ýaňky ýere geldi. Men ýazan wagtyňda bardym ahyr diýipdir. Haw, ýazan wagtymda nirdi? Men ýazan wagtymda bardym şu ýerde diýipdir. Şonuň üçin jogabyny berdim diýipdir. Belkim kellede bir sorag nemedir? Nemesi jogaby? Az elhemiň içinde çykar nesip etse eger-de neme etmedik bolsa. Bu döwrebap Delil hylysy, döwrebap delil hylysy. Hop, gazetde bar eken bu. Özümden çykarmadym. Körýo Saran diýen žurnal. O, koreýsleriň žurnaly eken bu. Körýo Saran diýen žurnal. Şunda näme bar eken? Her bir adam gözüniň ilki gören adamyna tarap tolkun gidýär. Her bir adamdan, her bir adamyň Gözüni gören nemesinden tolkun gidýän eken-de. Bir ilki gören adamyny, bir adamy gördümi, tolkun gidýär. Onuň daşyna aýlanyp, ýa giden, mundan çykyp giden tolkun daşyna aýlanyp, ana, hak söz diýýär. Onuň kalbyna girip çykyp, ol barada ýyldyrym çaltlygynda maglumat getirýär. Şoňa göre-de adam golaýyna, deňine gelende onuň bilen nähili bolmalydygyny kesgitleýär. Düşünip otyrsyňmy? Ýa ok goýbereýinmi? Hä? Bir adamdan çykyp gidýän eken bir adama seretdiňmi? Şu sereden adamdan tolkun çykyp gidýär-de, hä? Oň içine girip, kimligini bilip, tolkun yzyna gaýtyp gelýär. Näme diýýär? Informasiýa getirýär, habar getirýär ondan. Hı? Golaýyna gelende nädip o bilen salamlaşmalymy ýa dälmi maňa? Şo bilen salamlaşmaly ýa görmedik sirap, ha? Salamlaşmalymy ýa dälmi? Tanymadaksyran bolmalymy ýa tanymalymy? Düşündikmi ýokmy? Tanymadyk syran, eý, tanyman galypdyryn, eý, bagyşla, görmändirin, aňyr bärä. Uju neme bar? Tanymadyk syran bolmalymy ýa tanymalymy? Diýip habar gelýär diýipdir. Bu hökümetiň nemesinde indi, gazetinde bu, žurnalda, ha? Indi şerigatymyzda, ha? Şerigatda, tarikatda eken. Howadaky göze görünmeýän tozanjyklar Bir-birleri bilen ýakyn aragatnaşykda bolýar. Düşündikmi? Tozanjyk ýok ýer barmy? Howada tozanjyk ýok ýer barmy? Bir-biri bilen mundan 1000 kilometr arakda bolsaň bar şu. Şu ýerdeki tozanjyk aňyrdan bar. Olaryň bir-birine ýakyn. Şeýlemi? Olaryň bir-birine ýakyn. Hı? Bir-birleri bilen ýakyn aragatnaşykda bolýar. Aragatnaşyk. Aragatnaşyk diýen bir ýerde eşiden zatymyzmy? Aragatnaşyk. Aragatnaşyk diýen bir ýerde eşidilendir, ha? Bir ha, telefondamy, zatdamy aragatnaşyk diýip, ha? Aragatnaşykda bolýar. Olaryň üsti bilen islendik aralykdaky bolup geçen wakalar barada maglumat alyp bolýar. Çykdymy ýa zat? Ýöne munuň üçin biraz derejem, hal ýagdaýam gerek ýöne-de bolýan eken aslynda. Ha? Howadaky göze görünmeýän tozanjyklar bilen bir-birleri bilen ýakyn aragatnaşykda bolýar, olaryň üsti bilen islendik aralykdaky bolup geçen wakalar barada maglumat alyp bolýar. Hezreti Omar, Hezreti Omaryň döwründe Irana urşa giden ekenler, Irana urşa giden ekenler. Iranda musulmanlar näme etdi? Butperezler bilen, otperezler bilen uruşypdy. Şonda ýeňilipdirler ýa otperezlerden. Otperezlerden ýeňilip, ize çekinip barýarlar, ize çekinip barýarlar. Şu mahal ýaňkylardan ize çekinip barýarlardan biri Şu wagta Omaryň nemesi uruş usuly bolsady diýipdir-de. Uruş usuly bolsady, şu bir Omar gelip gerek bolup dur-da şu mahal diýipdir. Ýa Omar diýipdir. Ýokardan ses gelipdir. Ýokardan ses. Ýa Sariýatul Jebele diýip ses geldi ýukardan. Ýukardan ses geldi diýe. Indi bu durup dursun. Hezreti Omar juma güni, juma güni wagz aýt, e, hutba okupdy diýe. Juma güni hutba okupdy. E hutbada elhamdülillah rabbil alamin okulyp dur. Hutba. Hutbanyň içinde ýa Sariýatul Jebele, ýani eý Sariýa daga arkaňy ber diýen söz. Hutba okulyp duran ýerde eý Sariýa daga arkaňy ber diýipdir. Hutbaň içinde oň ýaly söz barmy? Hutbaň içinde oň ýaly söz ýok ahyr. Eý Sariýa daga arkaňy ber diýipdir. Hutba okap dur. Haw. Adamlaram Eý, Omaram neme etdi-ow, bu köp neme ediberip neme edip gitdi-ow bulam diýip, hä, adamlar. Ýöne aýtyp bolmaýar ahyr. Omar ahyr o. Juma gutardy, jumadan soň çykyp barşyna bir iki adam ýene ýaňky ýa näle bu sen düşündiňmi men-ä düşünmedim. O daga arkaňy ber diýeni barmydy diýip ikisi ikisi gepleşip barýar diýip. Hezreti Aly gygyrypdyr. Öý, gybatdyr, gybat diýipdir. Omar sözüne jogap berýänlerdendir diýipdir. Omar sözüne jogap berip bilýänlerden diýipdir. Şu bilen dymypdyrlar, gitipdir. Aradan 3 hepde geçen, 3 hepde geçen. 3 hepdeden soň ýa Irandan bir adam gelipdir. Irandan bir adam men bir üýtgeşik bir zat aýdaýynmy diýipdir. Bir oturyşmada üýtgeşik bir zat aýdaýynmy diýipdir. Ýaňky oturyşmada ýa iki gybat edip berenem bar. Hawa. Bir güni şeýdip ýeňiljek bolup durka bu Omaryň uruş usuly gerek bolup dur deý şu ýerde diýip, Eý Omar, eý Omar bir kömek et, eý Omar diýdim bolany şo, özünden özi ýokardan ses geldi diýipdir. How. Ýa Saretul Jebele diýip ses geldi diýipdir. Uh! Ýaňky ikisi bar ahyr. Haçandy şo diýipdir. Mundan üç hepde öň haýsy gündi? Juma güni haýsy wagtda? Sagatyny aýtdy. Ne münberde duran wagty eken o. Ana. Belkim käbirlere ey fantaziýa erteki aýtyp başlady diýip aýdarlar, belkim hökümetden hem aýdylyp dur. Körýo Saran diýen bu musulman döwlet däl bu. Körýo Saran diýen koreýs, koreýs bu. Koreýadan. Ondan çykdy. O. Elhamyň içinde ba bolany üçin aýdyp otyryn muny. Rabbil alemin diýen ýerde bar eken. Hop. Gel seni okumaly. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Derdimiziň dowasyny, hassalyklarymyzyň şypasyny, akylymyzdaky soraglaryň jogabyny Çykdym many. Hı? Derdimiziň dowasyny, hassalyklarymyzyň şypasyny, aklymyzdaky soraglaryň, aklymyzda käbir soraglar bar. Jogabyny tapmak üçin kalbymyzdaky wesweseleriň aýrylmaklygy üçin Kuran okamak gerek. Nämeden başlamaly? Elhemden. Näme üçin elhem? Kuranyň başydyr. Kurany açyjysydyr. Fatiha diýip manysy bardyr. Açyjy bir manysy açylyş, bir manysy giriş, bir manysy girelge. Bir manysy söz başy, bir manysy özüni açyjy bir manysy ýa-da başga bir zady açyjydyr. Ýene de Elham Kuranyň birinji sura, sura birinji surasy o Ikra düşdi dämi ahyr? Surasy Ikra aýat ahyr. Ikra başyndan bäşje düşdi. Muňa Fawaid diýen tefsirde delil bar eken. Ikradanam öň düşen eken. Ikradanam öň düşen eken. Fawaid tefsirinde bar eken muňa delil. Elhemiň düşenligi. Hop, sura babatda Elhem birinji inen suradyr diýip Fawaid tefsirinde bar eken. Fatiha Kurany açyjydyr. Namazlarda yzygiderli gaýta-gaýta okulany Elhem eýe bolan abraýy sebeplidir. Şuň ýaly abraýly eken-de, gadyry uly eken-de. Oňa Es-seb'ul mesani diýip atlandyrylýar. Gaýtalanan ýedilik, öwgä laýyk ýedilik manysyny berýän eken. Es-seb'ul mesani diýen gaýtalanan ýedilik. Öwgä laýyk ýedilik diýen. Kuranyň asly indi elhem. Asly, köki, şäniki, tohumy bolany üçin Ummul Kitap diýip Kuranyň enesi diýip hem aýdylýan eken. Ummul Kitap diýip Kuranyň enesi diýip hem aýdylýan. Hadys bar eken, Elhem musulmanlaryň maksadyna açylan bir gapydyr. Elhem musulmanlaryň maksadyna açylan bir gapydyr. Men düşünmesem hem ýazan zadym dym bolsa gaýtalasam siz düşünersiňiz diýende gaýtalap otyryn. Haýsy bir adam elhemi täret bilen 7 gün käbir adamlara gerek bolar, gowja diňläli. Käbir adam hemme nätdi bu elhem günde okup ýörüs diýenler üçin däl ýöne. Haýsy bir adam elhemi täret bilen 7 gün 70 gezek arassa suwa okap çüfläp Elhemi täret bilen, täret bilen ýedi gezek, ýa ýedi gün 70 gezekden, ýedi gün 70 gezekden arassa suwa okap çüfläp, ony içse, oňa ylmy hikmet beriler. Kalbyny bozuk düşünjelerden tämizlär. Aňyny güýçlendirer, hadys bu okup oturanyň. Aňyny güýçlendirer, zehnini ötgürlär. Hiç ýatdan çykarmaýan bolar diýipdir. Hadys. Ha. Bir manysy Şafiýe manysy bar eken. Elhemiň bir manysy Şafiýe manysy bar eken. Ha. Bir gaýry dinleriň gaýry dinli baý ýere bir 5 sany sahaba wagza gitipdir. Bulara bir düşünje bereli diýip. Olaram derrew bular goý samsyk güllüriňleriň goý diýipdir. Gabapdyrlar bular. Zindana oklapdyrlar. Gepini zaten diňlemän. Allaň emri bilen, Allaň emri bilen ýa gamany üçinmi? Allaň emri bilen şu güni bir ýylan şu obaň kethudasyny, ýaşulusyny çakyp alypdyr. Ýylan. Olaram bilýär ýoluny. Ýylan ýanynda bolandan soň ýoluny bilýändir ahyr. Derrew sorup, zärini çykaryp taşlap, eýdip-beýdip, şondanam özüne gelmändir. Zordan gepleýär diýýär, zordan özünde ýok. Aý-oý. O gelipdir, tebip bu gelipdir, biri aýtdyr. Şu aşakda diýipdir, musulmanlar ýatyp şula bela diýipdir, her zady bilýär şola diýipdir. Şulary bir çykarmaly, şolardan bir soramaly diýipdir. Şulara her zat tapýar şola diýipdir. Goý bulary neme neme diýse ýa ket hudasy aýtdyr. Jan gerek ahyr. Getir diýipdir, getir. Hawa. Baryp ýörüň, çykyň, siz neme, näme üçin? E şu kethudamyz neme etdi, ýaşulymyz keselledi diýip diýipdir. Onusynam ölüp gitjek bolup dur bular. Indi şondan neme neme etip galjak-da. Biz boşa hyra çykmaly diýipdir. Mende şypasy bar şoň diýipdir. Ýöne bize tölemeli diýipdir. Gara, bir zat tölemeli ýöne diýipdir. Indi anyklaşdyrjak da indi. Mähkeme sorasa, pulunam zatynam sorasa, hä, bir zat bolmasa puluny soramazdy bu. Ýa näme diýip kepilliki bar, garantiýasy bar diýen ýaly da. Pulunam sorapdyr. 30 sany goýun berseň özüm sagaldan onu diýipdir. Oh diýipdir. Otur onda goýun aljak bolsaň diýip, çyk gidip baryp şeý şeý goýun sorady ol diýipdir. Berýäs diýipdir, çykar getiräý. O. Getiripdir. Biljek zat ýok. Näme okajakynam bilmeýär. Pygamberimizden bir eşden eken-de. Elhem şypa diýenini eşden eken-de. Eý Hudaý özüň utandyrma diýipdi, pazz etme diýipdi. Eý Hudaý özüň bir utandyrma ýöne diýip, elhemi okap düşüläpdir ýaňkyga. Asla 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 gowulaşyp gitdi ýaňky. 30 goýunam alypdyrlar, gaýtypdyrlar. Içinden biri, ýa bäşden biri seni pygamberimiz aýdan seni hawa sen gaýry dine elhemi okudyň, çüple pulunam aldyň. Hawa sen gazanç edindiň nemeden Kurandan gazanç edindiň sen şerigata dogry gelenok diýip gepiň gysgasy pygambere ýamanlaryn seni diýip bar pygamberimize aýtdyr. Haýsyňyz o eden diýipdir pygamberimiz. Ýaňkam ýere garap aýtsammy, aýtmasam, aýtmasaňam aýdýar aham. Zordan. Meni ýa Resulallah bagyşla gör diýipdir. Nirden öwrendiň ony diýipdir. Eý ýa Resulallah bir bir oturyşmada aýtdyňyz bir şypa diýip. Şony okaýdym diýipdir. Menden öwrenen bolsam, menemem paýym bardyr ahyr diýipdir. Ana. Okaber diýmedi, ýöne ýagdaý bilen aýtdy, okaber diýmedi-de. Bu diýse hemme okap ýörmeli däl-de, hä? Ertirden başlap, ine, aňsat ýoly. Süf, küf diýip, hä? Bir manysy käfiýe, ýagny insanlygyň, insanlygyň, bä, ýetişgeýimiz. Ynsanlygyň bütün gysynyşmalaryna, derdu-gaýgylaryna ýeterli şypa beriji ähli maslahatlar bar bolany üçin. Käfiýe diýen manysy bar eken. Elhemiň. Okaýmy? Bir manysy käfiýe, ýagny ynsanlygyň bütin gysynyşmalaryna, derdu-gaýgylaryna ýeterli şypa beriji äsli ähli maslahatlar bar bolany üçin. Kalp şypasy. Kalp şypasy. Kalp diýen zat görünýärmi, görünmeýärmi? Görünmeýän, aha. Kalp şypasy. Görünmeýän ýere görünmeýän melhem diýipdir. Aşagynda biraz zatlar bar, ony öýde çykar. Ýolda gaýtalap gitseňiz, görünmeýän ýere görünmeýän melhem. Näme diýdi? Görün bir çaý içip oturanda bir aýdyp görseňiz, belki geler. Çaý bilen girip, ha, inşallah. Ha. Fatiha Kur'an şähriniň giriş gapysydyr. Kur'an köşgüniň kabulhana otagydyr. Otag ekende, kabulhana otagydyr. Gul, ýagny bende, Allanyň ýer ýüzündäki orunbasary derejesine eýe bolansoň, guluň Allanyň orunbasary diýip uly zat ahyr, a? Guluň Allaga aýtyp biljek, Alla tarapyndan öwredilen iň kämil, kemsiz, Allaga ýalbarmasydyr, mynajatydyr eken. Allaga iň kämil hylys ekende, Allaga nädip ýalbarjagyňy bilmän dursaň, elhem okaýmaly eken. Iň kämil hylys ekende, mynajat. Allah ony eşitmeden şat bolany üçin her rekatda gaýtaladýar. Fatiha bir guluň bütin gullaryň agzy bilen, bütin ýaradylanlaryň dilleri bilen Bir zat diýjek. Fatiha, Elhem. Bir guluň, bir guluň, bütün gullaryň agzy bilen, bütün ýaradylanlaryň dilleri bilen, ha? Ýaradylanlaryň hem dilleri bar? Ýaradylan. Meselem, näme diýsem ka? Alma, almurtmy, apelsinmi, olaram gepleýär ahyr, ha? Olaram gepleýär. Ýöne olarda bizde lisan hal bolsa, olarda lisan hal bar. Ýagdaýy bilen aýdýar. Meselem, sary bolsa, näme, men bilmeýän-de, S diýen witamin bar mende, iý, ik goýber diýýär. Hä? Gowy is berse, hä? Iý, iý diýip, gowy is berse, süýji is berse. Ýa-da bolsa porsy is berse, meni iýme, mende mikrob bar diýip, hä? Gepiň gysga şuňa meňzeş barmy? Bar ahyr gepläp dur adam ýöne bilmeli-da. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme birinji inen aýat ikra diýdi, oka diýdi. Okamany bilmedi ahyr. Bilmezdi. Oka diýdi. Oka diýdi. A okap bilmeýän adamyň eline gazet berip oka diýseň, hä? Okap bilmezdi ahyr. Näme üçin oka diýdi? Älemi oka diýdi. E mundan beýle okap başla her bir zatdan, her bir zatdan ibrat alyp başla diýdi. Her bir zatdan. Her bir zady seretseň her bir zat gepleýär şu zatda diýdi. Hemme zat gepleýär diýdi. Allaha gowy inanan adamlar üçin Zariyat suresinde Allaha gowy inanan adamlar üçin ýer ýüzündäki hemme asmanlardaky hemme zat gepleýär. Ýöne diňlep bilmeli diýipdir. Fatiha bir guluň, bütin gullaryň agzy bilen, bütin ýaradylanlaryň dilleri bilen, köplügiň içindäki birlik agzy bilen, ýagny köpçüligiň bir agzyndan Allaga bendelik arzyny aýtmagydyr. Çykdymy? Köpçüligiň içindäki birlik agzy. Hemme bolup birden ine Muhammet diýse, hemmemiz sallallahu aleyhi ve sellem diýesin, bir adamyň aýdany ýaly boldy ahyr o. He? Bir adam aýdany ýaly boldy. Hemme deňini aýtdy ahyr. He? Armiýada sag ol diýip hemme gygyryp, ha? Bir adam aýdan ýaly boldy. Elhamyň içindäki manylary musulmanyň içinden joşup gelen sözi söýlärka özüni beýan etdigi özündäki Allaha ýüzlenme we ýalbarma bir arzuw halydyr. Ýagny Allany nähili tanaýan bolsa, nähili bilýän bolsa oňa bir arzuw halydyr. Ýer ýüzünde geplemeýän zat ýok diýip Isra surasy 44-nji aýat delil eken. Ýer ýüzünde asmanda hiç ýerde geplemeýän zat ýok. Hemme gepleýär, daş bolsun, suw bolsun, hemmesi gepleýär. Zikir etýär, tesbisi bar. Okap görseňiz Isra surasy 44-nji aýat. Okayım ya izene geçelim ya. Bir gün Cebrail aleyhisselam bilen biledik diye Peygamberimiz hadis ahir ha. Cebrail aleyhisselam bilen biledik diýse hadis ahir. Yukarıdan gapy açylan ýaly ses eşidildi diýipdir. Men ýüzümi asmana galdyrdym. Jebraýyl aýtdy, Häzir şu mahala çenli hiç açylmadyk gapy açyldy. Ondan bir perişde düşdi. Ol perişde şu mahala çenli hiç ýere düşmändi. Salam berdi. Ýa Resulallah, buşluk diýdi. Senden öň hiç pygambere berilmedik iki nur berildi diýipdir. Birinjisi Elhem, ikinjisem Ämene Resuly. Hiç öňkülere hiç berilmedik. Abu Hureyre'den rivayet eken, bunu içinden çıkarıp almaly yerimiz bar eken. Abu Hureyre'den rivayet, bu hadis rivayetini Abu Hureyre aydan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr, kim elhemsiz namaz okasa, ol namaz kemisdir. Öwrenen soň Araplarda şuň ýaly neme bar? Öý, siz ahyr okulmadyk namaza kaza okup ýörmäň, okulan namaza kaza okuň diýýär araplar. Okulmadyk namaza kaza okup ýörmäň ahyr, okulan namaza kaza okaň diýýär. Düşündik ahyr, ha? Kemisli okan wagtyňda, kemisli döwürde, täze başlan wagtyňda kemisli okapdyň, şoňa kaza oka diýýär-de. Kim elhemsiz namaz okasa, ol namaz kemisdir diýipdir. Kemisdir. Namaz kabul däl diýmändir ahyr, ha? Kemis diýdi. Kemis. Öwrenen soň ondan paýyny almak üçin ondan çykdy. Kim elhem okasa içinde uly zatlar bar. Häzir taşlap gitdim muny. Häzir okusak wagtymyz galmaýar. Ondan paýyny almak üçin gaýtadan okusun diýipdir. Allah'ın wadasy bar. Allah'ın wadasy bar. Gulum elhem okusa ikimiz aramyzda şertnama düzüldi diýip şertnama düzüldi aramyzda diýip ýa hadysda bu hemmerini okup otursam ýetişmän galarys diýip. Soňky minutyna çenli aýtyp galaýyn ha. Soňky minutyna çenli. Elhemiň 7 aýaty bar. 7 7 Öňem aýdypdyk ha. Diňe hasapda däl, hasap hesipde san, hasap hesipde däl. Bir, iki, ýüz, müň diýen edebiýatda san bar aha şeýlemi? Edebiýatyň hem sany bar. O Kadyr suresini aýdanymyzda aýdypdyk. Kadyr suresini. Haýrun min elfi şäher diýende düşündiripdik. Müňden gowy diýende, o ýerde edebiýat o. Matematikaňky däl o. Elhemiň ýedi aýaty bar. Ýedi sany soňsuzlygy aňladýar. Tükeniksizligi. Fizikada muň ýaly ýatyk sekiz barmy? Tükeniksizligi beýan edýär. Ýagny Käbeniň aýlawy Tawaf diýelim. Käbäniň aýlawy ýedi. Safa Merwe ylgamak saý ýedi. Asman ýedi, hepde ýedi, ana gidip otyr. Şola hepde togtadymy? Togtaýarmy hepde? Hä? Asman togtaýarmy? Hı? Käbäniň töwereginde togtadymy? Hä? Bular durmazdan yzma-yz gelip duruşy ýaly, elhemem yzygiderli ýer ýüzünde okalýandyr. Gara. Üzülse, jynlar ýa perişdeler serp, seplärler. Üzülse, o üzülmeýär. Edi mabada bendeçilik bilen üzülse, Elhem hiç kaçan üzülmeýän eken, elhem. Hä? Bizden bir saat soň aňyrda, ýarym saat aňyrda okaýanlar bar, ha? Dym bolmaly diýende biri. Hemme jumaga geldi, biri gelip bilmän öýünde okudy. Elhem oňky, biziň elhemimiz oňa goşuldy. Oňky oňa eý sel giç galyp okudym diýdi, oňka goşuldy. Oňka, oňka, oňka. Her Türkmenistanyň özünde seplenip dur-a. He? Ýer ýüzünde seplenýär, ýer ýüzünde. Elhemi dynjak wagty ýok eken, bir kesilen wagty. Elhemi kesilen wagty ýok eken o. Elhem kesilse kyýamat boljak. Elhemiň kesiljek wagty ýok eken. Elhemden narahat, rahatsyz boljak diňe şeýtandyr. Elhem suresi inen güni iblis kine görüpçilikde iňledi diýipdir. Elhem düşende ey men gutardym ey wah ey. Şonça nemele zaýa boldy indi ahyr bular wah ey diýip iňläpdir. Diýip diş agyran adam diýip iňläpdir. Oo. Muny neme etjek bolsa ahyret deregine ýa şeýtan diýdi ahyr ha. Şöyle aýdaly gutarýar seni. Ahyret deregine hiç kim köňlüne gelmeli däl, hiç kim üçin aýdylyp duran zat däl bu. Ahyret deregine peýdasyndan zyýanyny aýryp bilmeýän şeýtandyr diýipdir. Itkan tefsiri. Tebarek suresini açýaňyz, Rujumen lişşeýatyn diýenini görýäňiz, lişşeýatyn, şeýtan diýeniň köplügi näme? Şeýatyn. Şuny görseň, hä? Itkan diýen tefsirde düşündiriş bar eken. Näme diýýär? Ahyret deregine peýdasyndan zyýanyny aýryp bilmeýän. Bu dünýäniň zyýanyny bilýär. Min kalk gitdi sen dagy nätdiň geçen saparam şu etdiň sen ahyr. Ber ahyr diýip, ha? Min kalk gitdi onda bilýär. Peýda zyýanyny bilýär. Ýöne ahyret deregine, ahyret deregine peýdasyndan zyýanyny aýryp bilmeýän şeýtandyr. Halkyň içinde barmy şuň ýaly? Ýaman şeýtan aý. Ýaman şeýtan aý diýip, ha? Bar eken-de. Itkan tefsiri. Eger islesedim, Elhemiň tefsiri üçin 70 düýe ýük bolar ýaly kitap ýazardym, diýipdir Hezreti Aly kerremallahu weçhe. Eger islesedim, şu Elhemi düşündirmek üçin 70 düýe ýük bolar ýaly kitap ýazardym, şondan bitmeýär bu diýipdir Elhemi düşündirmek. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Galany indiki sapar okarys. Bagyşlarsyňyz. Bu wagzymyzdan dören sogaplary öňünçe bagş etdik Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dünýäge gelmekligimize sebepçi bolan enemizdir, atamyzdyr, dünýäden geçen babalarymyzdyr, garry atalarymyz, garry enelerimiz barçasyny erwaýyna bagş et. Kime Kuran okumaklyga borçly bolýan bolsak, şolaram, kimleriň bizde haky bolýan bolsa, şolaram bagş etdik. Yzyndan Kuran barman duran ogulsyz, gyzsyz, ýetim, ýesir, biwe biçaralaram erwaýyna bagş etdik. Eý Hudaý beýik Perwerdigary alem, Ýurtumyzy, ymmaty Muhammeti hiç haçan gysyntyrma, bela-beter howp-hatarlardan Allah öz penaňda özüň gora göri. Hiç haýsymyza nätsemka sözüni aýtdyrma. Prezidentimizem janyny sag, başyny dik etsin, muň ýaly bagtyýar durmuşda ýaşamaklygymyza sebepçi bolup dur, köp ýyllar sebepçi bolup dursun. Ýaňy aýdyşymyz ýaly, kesellerimize şypa, dertlilerimize dawany Allaň özi ata etsin. Kimiň müşgili gyn güni bolsa, başyndan aýyrsyn. Hiç haçan hiç haýsymyz başymyza nätsemka sözüni, gyn gününi salmasyn. Perzentlerimizi akylly huşly etsin, ynsaply towpykly etsin, ýurtumyza, halkymyza, adamlara peýdasy deger ýaly etsin. Günälerimizi bagyşlap, namaýy amalymyzam sagymyzdan berip, tereziniň ýanynda gysyntyrmany, jennetine girizip, didaryny bizem görkezgeý. Ve sallallahu ala hayri halki Muhammedin ve alihi ve sahbihi bi rahmetike ya erhamer rahim. Han, ýaşulular, prezidentimize, halkymyza bir dileg. Han. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti lil muttakin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin. Perverdigar şu berilgen vaaz nasihatlardan, okuljak cuma namazından, dua dileklerden, Kur'an-ı Kerim ayetlerinden hasıl olan sevabını alam malikki alam serveri serveri kainat evzelü salavat. Hezreti Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Rawza-i Şeriflerine onuň beýtiniň ruhlaryna, jemil enbiýa we ewliýalaryň ruhlaryna, pirleriň, şehidleriň, erenleriň, ata-babalarymyz, ene-mamalarymyz, hususan şu jemagatdan, sizlerden, bizden inger alemden geçen mömin musulmanlaryň ruhlaryna bagyş etdik. Ruhlary şat, jaýlary jennet, imanlary hemrahy bolsun. Halkymyzyň eşretli, geljek nesillerimizi bagtyýar durmuşda ýaşaşlary üçin gije-gündiz alada edýän hormatly Prezidentimiz Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedowyň janyny sag, başy indik mertebesini belent eýläp, il-ýurt, halk bähbitli işlerinden özüň rowaç eýle. Amin. Onuň ýakynlarynam görüner-görünmez arazy samawy afetlerinden öz panahyňda äsire. Ýurtumyz parahat, asmanymyz arassa, halkymyzy agzybirçilikli bersin. Türkmenistanyň baýdak baýramyny hemmeleriňi baýram bilen gutlaýan. Baýragymyz köp ýyllar Türkmenistanyň üstünde basada durmagyny Allahyn özi miýesser etsin. Amin. Allahumma igfir lena werzaenna we takabbal minna adkhilnal jennete we nejjina minen nar we aslih lena şe'nena kullahu bi rahmetike ya arhamar.